Salam ehtimam dogonlar. Giçenşi edidileşler. Gadyrdan tomaşaçylar. Öňüňde bereket, ömrüňizde bereket. Arman Allah kuwwat bersin. Mehriban dogonlar, hereket atly 2014-nji ýylda Germaniýada resmi görnüşde gurulan Demokratiýa göreş guramasynyň ada aslında resmi dokumentleri aslında şoň Rusada aslında döredilen Birleşen Türkmen Oppozisiýa güýçleriniň birleşiginiň informasiýon göreşdäki kanaly bolan Türkmenim YouTube kanalynyň nowatdaky gün ýaýdymyna başlaýar. Türkmenim kanalyna tomaşa edýän mehriban doganlar. Başlan soğuklama ýa-da sebäpli hinidem sesler zatlar düzelmedi. Ýöne şonda da size elimizden geldiğinden informasiýon görüşde hizmet etmäge, golluk bermäge, kömek etmäge dowam ederiz mehriban doganlar. Edilýärler, bugün biziň temamyz ýollar açyldy. Ýagny Türkmenistandan bir topar hoş habar bar diýip yalan sözläp o Türkada bilenmok näme üçin yalan sözleýän adamlaň agzy gyşarýar kameranyň öňünde. Muňa bir şu medisina alymyndan, psikologiýadan datdan baş çykýan bolsa bir baha berse, men pikirimçe inni öz bedenlerem öz yalanlaryna çydaman agzy özüne garşy protest edýärmi näme agzy gyşarýar bulan. Haýsy çyksa bulan agzy gyşarýar, gürläp başlasa. Ýollar açyldy diýilýär. O hemme zat gülýärli Türkmenistanda migrantlar ýagny daşary ýurtlardakylar ýurda dolansyn. Bugün ýörüýte söz başı goýduk, hoş habar ýollar açyldy. Türkmenistan gülýärli hemmeler ýurda dolansyn. Hemme problema çözüldi. Serdara, ganhor Serdar Süplüge, Sıçak Serdara Şöhrat Aýdalyňmy? Bugünkü biziň temamyz. Inni ilki bilen şu ýollar açyldy, adaty Aşgabat, İstanbul uçuşlary ýola goýulyp başlaýa diýilen habar nirde çykdy? Nähili görnüşde? Şoň bilen baglaşykly men size häzir maglumat berjek. Ondan soň biz öňünden bildiriş goýýas, gün ýaýlymlar bilen baglaşykly temalary, zatlary bütün sosial medialarda, şol sanyda Türkmenim YouTube kanalynyň bildiriş goýulýan bir bölümi bar. Türkçesi topluluk diýilýär. Şo taýda şo taýyk ýazylan täsin kommentariýalar bar. Şolaryň siziň dikkatiňizi ýetirjek. Ondan soň tema geçjek. Tema geçemden soň eger baglanıp bilsem ihmanymyzy aljak, bolmasa da gürüňdeşlik dowam edip durka efirimiziň dowamyna özü studiýa gelir. Inni Türkmenistan howa ýollary İstanbula giderli uçuşuna täzeden başlaýa diýip Türkmenistanyň Hronikasy neşrinde bir habar çap edildi. Soň bu habary köp ýerden eşitdik. Bu habary hamala Türkmenistanyň diktatorlyk hökümetine özleri basyş edip şonu gorkutup ýollar açdyrdyk diýip şular ýalaky samsyk bolugy reklam etjek bolýanlar bolýar etdi. Garaz biz biraz garaşyk gördük, hakykatdan şu uçuşlar zatlar başlaýan zat diýip. Eger şu
Türkmenistan'dan adaty görnüşde aslında oğlum uçup ýör. Uçarlar, ýolagçy uçarlar ýöne. Her kime el yeterli däl, biletler, zatlar gatda gymmat. Muny ýürüýte bir aýratyn biznese öwürdiler. Indi şunu birazjyk ardanlatdylar. Öňüm dowam etip duranda. Azajyk ardanlatdylar. Bilet zat näçe bolly? Zat etdi, muna mäder size men okap beren. 5-nji oktýabrdan Türkmenistan howa ýollary Türkmenistanyň we Türkiýanyň arasynda ýygy giderli uçuşlaryny täzeden başlaýar diýip hökümetiň tarapdary bolan neşir habar berýär diýe. Bu habary ýaýradandan hemmesi kime salgylanýar? Turkmenportal.com diýip bir Türkmenistanyň diktatorlyk rejiminiň tarapyndan çykyş edýän bir internet sahypasy bar. Şol internet sahypasy şol Türkmenistan howa ýollarynyň bildirişine salgylanyp berýär. Olaram Atawatan Türkmenistan diýilýän bir firma Türkmenistan howa ýollarynyň bildirişinden peýdalanyp ýaýradan habary, bu habaram beýleki neşirler ýaýradýar. Hawa neşiriň maglumatyna laýyklykda uçuşlar hepdede 4 gün bolar. Ýani hepden 4 güni uçuş bolar Aşgabatdan Istanbula, Istanbuldan ýerine gaýdyşyn Aşgabada. 1-nji güni, 3-nji güni, 5-nji güni we bazar güni. Ýani 1-nji gün, 3-nji gün, 5-nji gün we bazar günleri Aşgabatdan Istanbula, Istanbuldan Aşgabada adaty uçar saparlary ýola goýular diýe. 3-nji oktýabrda Türkiýeden Türkmenistana haýta şäherdigi diýe belli däl uçer biletiniň bir tarafa bahasy 403 dollary. Biznes bölümine bilet bolsa 753 dollara deň. Häzirki bahalar. Türkmenistanyň Hronikasynyň öňkü habarlaryna laýyklykda Türkmenistanyň raýatlary üçin Türkiýe wizanyň bahasy belli boldy diýe. We bir gezeklik wiza adnakratny diýilýän orçasy 60 dollara deň. Bir näçe gezeklik wiza, ýani köp gezeklik wiza Türk wizasynyň narhy 190 dollar. Ýani bu köp gezeklik wizany alyp bir näçe gezek isten nemäde girip çykyp bilýän bu wizada. Bir gezeklik geçiş transit wizanyň bahasy 65 dollara barabar. Türkiýanyň Aşgabatdaky wiza merkezinde Gateway International firmasynyň wiza oňarmak hyzmat üçin alýan puly, ýagny tölew bolsa diýe 85 dollar diýe. Odolky çaklamalarda oktýabr aýyna ýörüýte uçar gatnawlarynyň gurnaljakdygy aýdylypdy. Belledek Türkmenistanyň raýatlary üçin Türkiýe wizasyz düzgün ýatyrylandan soň Istanbula ýygyderli uçuşlar täzeden ýola goýulýar. Ýani wizada goýulandan soň uçuşlar başlaýar. Iki urdun arasyndaky uçuşlar 2020-nji ýylyň martyna koronavirus ýokanjy bilen ilteşikli ýatyrylypdy. O golky maglumatlara görä 1-nji oktýabrdan Türkmenistanyň howa ýollary Türkmenistanyň we Belarusiýanyň arasynda Aşgabat, Minski, Türkmenabad ugrü boýunça ýygyderli uçuşlaryna täzeden başlaýar diýilipdi. Naha şeýle mehrumanda bolunur. Bu Türkmenistanyň Hronikasy neşrine çap edilen habar. Inni şuňky biz efir bilen baglanyşykly bildirişler goýamyzda şo bildirişiň aşagyna täsin bir näçe tesvir komentary ýazyldy. Şo komentaryany siziň dikkatyňize ýetireýin. Gelli nepes, ata nepes diýen bir tomoşaçy Hudaýa şükür gowulay. Oňup uşak problemalaryň düzeler.
gurjak ýaly döwletimiz bar. Prezidentimiz hem giýje günni halky üçin alad edip ber. Allahan kuwwat bersin, ýaşasyn Türkmenistan diýe. Indi muňa jogap ýazýarlar. Aslında men bilgeçleyin like begenni halady biram ýürejik goýdum. Sebäbi muň intek diliniň aşagyna bir zatlar babys. Biz özümüz bu işleriň içinde meşgullanıp beremizsoň esasy aýtmaly zadyny saklaýanyny bilýärse bilen. Şoň üçin dedim hani şey deýin şoňur inni kesende diýdim hasan batly nemetsin badalyp diýdim gelsin üçin diýip şoň üçin onu da käbir tomoşaçylarymyz şol men begenni onuň ýürek goýanmy bir hili halamandylar. Döwledany hem üçin beýtdiň diýip adamlar boldy. O men oýnaýan degişen şoň üçin hawa ýoklaý diýip bir tomoşaçymyz muňa jogap beripdir. Şu edilseň diýişiň ýaly diýenler üçin Türkmenistanyň halky ýağ bilen şekere nowata durýar. Lipyoşka ýagny çörege nowata durýar diýip. Galan zady men agdajaňam däl. Diňe şolar ýeterlik düşünýän adam üçin. 21-nji asyrda irimişe nowata durmak diýmek onda da ýerasty gaz baýlygy taýdan dünýäň 4-nji iň baý ýurdu höküminde 4-nji orny eýeleýäkä tebii gazdy Türkmenistan şekere, ýaga, çörege nowata durmak. Türkmenistan üçün Türkmenistan üçün tupoylar, tryapka diýmek bika diýen. Ýaýyň skopkaň içinde de gynanýan. İran 30 ýyl sanksiýada. Emma azyk önümleri we beýleki önümleri hemme ýerde eksportda we hiç ili gytçylyk zat ýok. Edil Türkmenistanyň käly bir aýlgynç ýagdaý däldi. İran näçe ýyllap sanksiýa aslında. Men özüm bir näçe gezek şu sanksiýa boýlandan soň Irana bark aýtdym. Dogry aýdýar. Hawa biziň redaktorymyz ýazypdyr, wagt owanjan mamkurt bolany hakykaty düşündirjek bolýarmy diýipdir. Soň as der diýip bir tomoşaçy prezidentiňe bir gije aýalyny berdiýip ýanky şol tesbir ýazana gelin epes, atan epes we jogap beripdir. Bir tomoşaçymyz. Soň ýene bir tomoşaçymyz, bu tomoşaçymyz siz bilýäňiz Garajogluň türkmen öz garaýşyny beýan edipdir. Oýnatgy haramzadalar işini, wezipesini dolu ýerine ýetirdiler. Ýollar açyldy, ýöne ýurt ýapyldy. Inni pasport uzaltmaga baranlary Türkmenistana kowu otyrlar. Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyny Rusça okan zadyna düşünmeýän goşadurnyň içindäki gahrymanlar halkyň aladasyny edýär. Sözüň gutoran ýeri nälet bolsun diýe. Hawa, mehriman doganlar. Şular ýalaky şu günkü gün ýalymyz bilen baglanşykly bildirişimiziň aşagyna goýulan tesbirler. Häzir beýleki tesbirler hem men okajak. Soňondan temaga geçjek. Garajogluň türkmen häzir mehriman doganlar başlan. Garajogluň türkmen
Assalamu alaykum. Gadyrdan illeşler döwlet samanmasyňyz hemme diýe. Awa hawa ýoklay başlanokmy diýipdir. Başladyk. Sevara diýen bir tomoşaçymyz. Giçjaşy watandaşlar diýipdir, sadece ol giçjaşy. Adalat diýen bir tomoşaçymyzdan komentariýa bar. Bileti İstanbul'dan alsaň $420. Bileti Türkmenistan'dan alsaň 7.000 manat. Bulam döwletiň bakasyndan 7.000. Näme? 7.000 deňdir $2.000 diýäri. Bäy. Bu talançylykmy ýa hökümetiň gara bazary boýunallygy diýe. Ey Hudaý saklasyn. Näetdiň aýsanem adalat? Bulara begenip inha biz ýoly açdyrdyk, hemme zat gülýaly. Zat diýip ýörlere, senem beýtdiň oturdun aý. Bu nähili boldy? Çaşyň önüne sereden ýaly boldy. Şu gahrymanyň orçça tekisi okaýşy ýaly boldy. Adalat ofissialny resmi dollary bankdan satyn alyp bolanok. Türkmenistan'da. Ýöne viza üçin tölegleri dollarda tölemeli. Absurdistan, Türkmenistan, Gurbanulustan, Serdar Süpügistan, Yurtikan, Haram tohumun başka edip bilecek zady barmy? Adalat solaya. Bular ýaly bolsa diýany dollar nerden almaly diýe. Resmi dollara satın almak bolanok Türkmenistan'da. Ýöne viza üçin tölegler dollardan tölemeli. Dollar nerden almaly? Inha Türkmenistanyň diktatorluk hökümetiniň bar başarýan iş edip bilişi şu. Rusya diýen tomoşaçymyz, komentariýaçymyz. Salamu alaykum döwlet, salamu alaykum ýezid illeşler diýe taza bol. Adalat dowam edýär. Ömrüňiz ok bolsun adalat. Eliňizden dert görmesin, gowy maglumatlar berýär. İstanbul'un bir tarap bileti 7.000 manat bolanna. Ýagny Aşgabatdan İstanbul'a bir tarapa bilet 7.000 manat bolanna. Aýlygy 1000 manat bolan işçiler, Türkmenistan'daky işçiler nädip taşary ýurda gezmäge gitmeli? Şumu ýoluň açylşy, şumu ýoluň açyk bolşy. Siziň ýoly öňünü paňlap, paşırdap açdyrdyk diýäniňiz şumu? Şeýdi başdyrýaňyz siz. Ha? Siziň ýa bu ýoly açdyrşyňyzam aktivistligi düşünşüňiz, oppozisiýa syýasaty düşünşüňiz ýalymy? Ha? Ya bu garamaya kalktan pul dilenip gedaşylyk edişiňiz ýalymy? Ya bir gruppaň içinde bir-biriňizi edişiňiz ýalymy? Yaman täsini aýdyň zatlaryňyz. Başardyk gahrmanlar eýle-eýle. Bu gahrmanlaryň bar başarýan zady. İş edenler şular ýaly edýärler, tügelemi. 1000 manat alýan işçiler, işgärler 7.000 manat diňe bir tarapy bilediň. Nädip taşary ýurda gezmäge gitmeli soraýa adalat. Resmi iň az aýlyk Türkmenistanda 1050 manat bolmaly, ýalňyşmaýan bolsam diýe. Orçça izdivassa diýär. Bir üstünden gülmek, adamın içini yakmak var ha. Şonu iň gowy görnüşde başarýan Türkmenistandaky absurd diktatorluk buram özüni aktivist, oppozisiýa zat diýdirip
özüni şol ornuna, statusda görkezjek bolýanlar bara. Şu ikisi biri-birinden kim galanok? Bir samsaklykda, absurdda, şular ýalyky bolgusuz zatdalar. Men hayran bara şuna. Akyly bilen düşünür ýalylar bulan etýären zadyna. Hawa ýokla ýazýa adalat watandaş gaty gowaýtdyň diýe. Ömrüň uzak bolsun adalat. Ne? Mine bizar dip biri geldi. Salam hemme gitjäňşi diýe birinji gerek gönüfere ýetişdim diýe. Bäh. Tügeleme hoş geldin. Sapa getirdin. Hawa. Ýene bir watandaşymyz ýazyşdaýdy. Ýöne ondan öň Russiýaň nemeden bir tesiri var. Russiýaň tesiri görünen okla. Bir ýerde görünýär, beýleki ýerde görünen ok. Hany ol Russiýa. Russiýa ýaman täzin zat bolup durly. He? Sen bu tesiriň sistemada yok, bir ýerde baýaly, bir ýerde yok ýaly. He? Hüjümler ama başlady. Tesirler zatlar çykman nur. Käwr tesirler soňundan gelýär. Rusy döwlet Türkmenistanyna 30 ýyllap diktatorlar döwür sürüp gelýärler. 30 ýyllap hem ähli organizasiýalaryň hem Türkmenistanyna bolup geçýän zatlardan habarlary bolup durdy. Geljek adamam. O tema geljek. Ýaman gowy temaň üstünden bassyň. Rusy aty dogry. Merkez tomaşaçymyz, assalamu alaykum watandaşlar. Siz näçe kän söhbet etseňiz, şonça kän söz azatlygy güýjüni galdyryp bilersiňiz. Aty dogry. Diskussiýa, pikir alşyk, motivasiýa. Aty dogry. Ömrüň uzak bolsun. Gylyjyň näme diýär? Gylyç ýarasy geçer, söz ýarasy geçmez ýa-da söz aslynda energiýa şu zatlaryň hemmesi energiýa. Bu da size iň öňde gerek zatlaryň biri diýär. Şu näçe köp şu zatlar aralanyp maslahatlaşylsa, diskussiýa edilse, özara pikir alşyklar bolsa, şu diýär iň öňde esasy gerek zatlaryň biri diýär. Dolu goşulýan merkez ömrüň uzak bolsun, eliň ýüzüň dert görmesin. Inni Garajoglan türkmen milli puluny äsgermeýän sistemada dolar hudaý ornuna diýär. Gaty dogry. Gaty dogry. Öz halkyna hemme taraplayın genosit, gyrgynçylyk edýär. Haram tohumyň satanyň arasyny okalap berýän bu ýallaky sürüň dolanýan, talaýan döwletini başga näme bolsun? Bularda millilik barmy? Millilik nämedigini bilýänler öýdýän şu. Rusy ýaman gowy öňünden golgoýan temalary. Häzir esas tema giremde sen bu aýdýan zatlaryň hökman agap geçip sebäbi diňesenler gaty köp esasanam ýaşlardan şu Türkmenistanyň geljegi bilen gyzyklanýan.
demokratik, aktivistik hereketler bilen gyzyklanýan ýaşlar köp soraýar şu temada bir düşündürüş, maslahat zat. Şoň üçin men aýtjak bu temada öz garaşlamy. Rusy dowam edýär. Sebäbi şolya organizasiýalaryň, ýagny halkara gurumalaryň edaralary, wekilhanalary bizim döwletimizde hem ýerleşýär. Türkmenistanda ýerleşýär. Bular inni Ýewropanyň howpsuzlyk we hizmatdaşlyk guramasynyň ýalňyş meýarsam başlygymy ýa Türkmenistandaky wekilimi ýalbarýar. Türkmenistanyň prezidenti meni kabul etdi. Duşuşsak bilece etjek işlerimiz, bilece etjek biznesimiz bilen balanşykly bir maslahat etsek zat diýip şey diýip paýş edýär. Ýagny bu inha biz bulan ýygynyň gatnaşýas, beýdýäs diýilýän gurama we guramalaryň edip beren işi Türkmenistandaky diktatorlyk rejimini daşary ýurtlardaky aktivist hereketlere garşy güýçlendirmek. Ýagny bulara professional nawyk diýilýär. Ýagny bulara öz işinde professionallaşmaga kömek edýärler. Dürlü kämilleşdiriş kursy berýärler. Bulary dürlü şu daşary ýurtdan informasiýon göreş bilen uly zarwa urulmagyna diktatorlyga garşy. Diktatorlyga urulýan zarwaň güýjüni azaltmak üçin diktatorlyň alýan yaralaryny gutuldurmak üçin, şo yaralaryna merhem sürmek üçin şu halkara guramalar diktatorlyň taşşakçylaryna ýürüýte kämilleşdiriş kurslary berýärler. Bulary daşary ýurtdan aktivistler, oppozisiýa, bizim hak hukuk gözleyen vatandaşlarımızın görüşünün yiti täsirini kütertmek üçin bulara dürlü döwre we tilsimleri öwredýärler. Şolar nähili şonu küteldip bolýar, şolaryň täsirini, teknologiýalaryny, programmalaryny öwredýärler, berýärler, üpçün edýärler. Inni kim kimin tarapynda, kim kime işleýär? Diktatorlygy, aktivist, oppozisiýa hereketlerine eşiretli geljege ymtylýan watandaşlaryň hereketlerine, ýagşy dowa dilerlerine garşy diktatorlygyň hyzmatkarlaryny, ýalýaglaryny, diktatorlygyň işgärlerini, şular ýalaky kämilleşdirýän edaradan, guramadan näme garaşýaňyz? Ondan sen ol guramaň ýyňnagyna sen näme gürläňde näme? Çykyş edende näme? Ol nähili çykyş edýär barada gurrunga da gerek ýok. Umumy gurrunga. 2 minut berilýär, 3 minut wagt berilýär. Diňe erkek ýaly halkyň bäkidine çykyş eden ýekece adamy gördüm men şo videolarda. Olam Diana Serebryannik. Döwdi Diana Serebryannik. Ine halkara guramalara şular ýaly sapak bermeli. Şular ýaly umumy gurrun. Näme fezazatlygy ýok adam. Oho! Dobraya utra. Günaydın ya Türkler. Türkmenlere mertiriň haýyrly bolsun diye. Şu wagt turdyňyzmy okudan. Saglyk özüňiz ýatyp, özüňiz turýanmy ýa başga orada sizi galdyryp bir ýeriňizde neme dip turýanmy? Siz nerede yatıp durup gördüňiz? Umumy urrun edýäňiz ondan. Bular ýaly bu ýygnaklar peýdaly bolýan bolsa, näme üçin umumy urrun edýäňiz? O gahremanyň nemesi barada men aýtjak. Sebäbi şo gahremanyň ortça gürlejek bolup, çykyş etjek bolup, bulaşyp oturşuny, şolar ýaly nalaç edin, gömük gutoran sowwatlary halkara guramalyň öňünde onlarça dünýäde hiç ýyly deňe taý bolmayan
destanlary döredi. Hiç ýyly deňi taýy bolmaýan mukamlary döreden dutardy. Mukamlary döreden. Hiç ýyly deňi taýy bolmaýan şaý seplerini, nagyşlaryny döreden. Şu beýik türkmen halkynyň wekilimi şu gömükler, geplemäni bilmeýänler, geplemäni oňarmaýanlar. Inne ahlak tarapyna men neme diýip oturjak. Ahlak tarapyny. Ýöne inni bir kameraň öňüne çykýan, dünýäň öňüne çykýan, häzir öňküleri ýaly, häzir el ýeterli. Bütün dünýä saňa seredýär, saňa baha berýär. Diňe sen aýdýan zadyňa sereden ok, sen beden diline seredýär. Ýazyk jestler diýär. Sen ýala sözläp oturýarsyň, aýagarlygyna agdyň gyşaryp gidýär, ýüzüň gyşaryp gidýär. Organizmiň bedenden, organyň sana garşy protest edýär. Sen aýdýan zadyň başga, sen beden diliň aýdýan zady başga. Bedeniň diliniň, organyň aýdýan zady başga. Şular ýaly maskara bolup ýörsiňiz kameralaryň öňünde. Inni taryhda 20 bolay imperiýany döreden halk türkmenler. 200'den gowragam döwlet döreden adamda taryhynda. Amerikaly bir taryhçy aýdýar. Adamda taryhyndan niýe? Türkmenliň, Oğuzlaň, Türkü halklaryň içinde de Oğuzlaňky iň köpi, %90'y, beýlekiler %10. Şu taryhy aýyrdan adamda taryhyndan niýe? Taryh diýilen ilm yetim alýady. Inni şular ýaly beýik taryhy döreden. Hut häzirki döwürde de ýankaý düşmýärler. Dünýäde deňi taýy bolmaýan mukamlar, destanlary, bular hazina, paýhaslary, bir halk edebiýaty hazinasy bolan, sunnaty medeniýeti bolan büyük türkmen halkyny halkara arenada şular tanıtmalymy? He? Şular halat etmelimi? Şu bağışlan götübokly, özüni oňarmayan, dilegçi, zyňyny gutoran, sowgatsız, çöp diýip haramzada zyňynlary ekrana çykaryp gollaýanyňyz başga, o halkara guramalarda öňüne tekst ýazyp berip näme reklamasyny etdirýäňiz? He? Men düşünüp bilemok, ýazsaňyz gaýrat edip, hormatly tamaşaçylar. Näme maksat bolup biler şoň aňyrsynda? Bu toran gömük birini şular ýalaka halkara guramalaryň wekilleriniň gözüň öňünde türkmen halkynyň wekili, türkmen halkyny halat etmäge çalışýan ýa-da türkmen halkynyň çekýän jebir jepalaryny bütün dünýä aýdýan bir sözçü, geňeşçi, aktivist, bloger zat dip, oho, elini sallasaň 50'si, elini şeýlenemezseň aktivistden köp zat ýok. Maksadyňa näme? Bilbilýän hay inglizçe gürleýänler bar. Bilbilýän nemisçe, fransuzca, orsça, türkçe. Burda dille görläp, arapça görläp berenler bar. Aha, orsça görläp bilen ok, ýazylan zady düşünen ok, aýdýan zadyny düşünen ok. Türkçe görläp. 2000 puat derdilermi? Bolýa türkmence görläp. 1000 türkmence görläp. Galan 1000dan biri sen aýdan zadyny başga bir dille düşünilýäjek dille ýaşataýda terjime edip oturan kabinada terjime edip bilýänden terjime edip bilýäjek diline biri okap bersin. Kynmyş zatlar etmek. Sizin maksadyňyz näme? Türkmen halkynyň üstünden güldürýäňiz. Türkmeniň üstünden güldürýäňiz. Şunu sizin
halkyň bähwidini edýän işiňi nirde muň halkyň bähwidi? He? Diktaturaňam bar edýän zady halkyň üstünden gülmek. Hakikatyň üstünden gülmek. Görýäňiz-de tesbirleri. Türkmenin kanalynyň tesbirlerine seredin, kommentariýalaryna seredin. Tükendimi Türkmen halkynyň medeniýetli, aň düşünjeli Türkmeniň nesli tükendimi? Ýok bolmy? Seredin kommentariýalara. Näme kommentariýa ýazýarlar? Gutorana ko Türkmen. Bular ýaly gutormady. Bular ýaly dargamady Türkmen. Siziň edýän zadyňyz provokasiýadan başga hiç zat däl. Bir nejis gutoran provokatorlar bolýar. Bir ýurtdan başga ýurda baranna, şol bir ýurduň bir kemsiz gözel bolmaz diýär. Germaniýada da meselem kiçigirim kemçilikler bar ýöne umumyň teredinde hakykatdan ham durmuş şertler taýdan dünýäň iň görelilik ýurtlarynyň biri. Şular ýaly ýurda gelýärler, men görýän, özüm Türkiýede olanan soň köplenç Türkiýeliler näme diýär diýip. Bir samsyň biri, Türkiýeli bir samsyň biri ulu şäherde köçede ýatyp durup beren bomж diýär orslar. Şo birini görýär, şoň videosyny alýar. Soňam şeýle kommentariýa, videoda şeýle diýär, inha diýär, Türkiýedäki ýaşlar diýär. Siziň diýär, Germaniýa höwes edip, Germaniýany hamala bir şular ýalyky gülala gulluk ýaly edip geljek bolýan ýurdumyzda diýär. Inha diýär, size garaşýan durmuş diýär. Şunu aýdýan Samsyň özü Germaniýa döwletiniň sosial paketinden peýdalanyp ýaşaýar. Mutkor. Şunu aýdýar, utanman, özüm Germaniýa döwleti ekleýärmi? Hiç kime mätäçdär, çağata çuwos tokum tiýji. Soňam Germaniýa döwletiniň arşylary ýalyky Türkiýedäki diktator Erdoganyň taşşagyny okalap bermek üçin, şolara yaranmak üçin, şolara ýalyky video düşürüp video ýaradýar. Biziňkiler hem şolardan bir kim alyp duran zady ýok. Ýöne adamzat taryhynyň men taryha deretdim. Propaganda taryhyna deretdim. Umuman tarihta propagandalar näil edilipdir? Hakly haksız propaganda. Meselem eselere garşy edilen propagandalar. Soň dürli diktatorluklar öz bähwitleri üçin alyp baran ýalan propagandalary olara garşy öz halkynyň bähwidini gorap alyp barlan. Ini propagandalaryň çaknaşyklary, zatlary, şu zatlaryň hemmesi okak görýän bolym. Ýok. Şu Türkmenistanyň süpükler bar, süpükler. Şu kameraň öňündäki süpükler oýnatdylar. Çöp diýiler. Sebäbi bularda asyl ýok, medeniýet ýok, sowat ýok, aň düşünje ýok. Götüni açyk görkezip, inha Türkmen halky şeýle. Ýok. Türkmen halky gömükde, Türkmen halky sowatsyz däl. Türkmen halky kameraň öňünde nemesini açyp görkezenok. Siz ýalylar edýär ony. Olar ýaly Türkmen halky mal bolsa, olar ýaly Türkmenler gutoran bolsa, tarihi geçtik. Häzirki döwürde sunnat, medeniýet, baýlyklary, il hünärleri näme üçin saklanyp dowam etdirilýär? Gabat gelen edip bilen ama her kim edip bilen orda näme üçin Türkmenden başga hiç kimde ýok bu dünýäde? He? 72 millet bar ha dünýäde. Näme üçin başgalary edibilen? Taý gelýän ýok, näme üçin? He? Näme üçin? Şunu düşündirin maňa. Olar ýaly hemme zady gogun edip bilen bolsaň, başyňyz çykýan bolsa hemme zady. Men düşünüp bilenmi? Türkmene garşy näme üçin bular ýaly köýün aryňyz bar? He? Siz Türkmen bolman bilersiňiz. Ziyan ýok. Türkmenistanyna çörek ýemediňizmi? Türkmenistanyň çöregini ýemediňizmi? He?
Türkmenistanyň gününe çoýunmadyňyzmy? Türkmen halkynyň ıhlakyndan peýdalanmadyňyzmy? Näme üçin beýdip Türkmen halkynyň üstünden gelýäňiz? Näme üçin? Ha? Näme üçin? Düşündiriň şunu. Men wara bular ýaly gutoran soňuza etmändim. Ondan hem öz götüňizi açyk durka başga biriniň üstünden güljek bolýaňyz ýa-da başga birine şular ýalyky näme etjek bolanmalýaňyz. Ay hawa bizim Türkmenistanda ýeketäk düzgün korrupsiýa kim döwletde işlän bolsa, hawa döwletde işlän hemme kişi korrupsiýa gatnaşdy. Hawa gatnaşdy. Diňe döwletde işlänler gatnaşan o korrupsiýa. Her bir watandaş gatnaşdy korrupsiýa. Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasyndaky orramsalar çöpdiýi biler. Türkiýanyň döwlet teleradio guramasyna Türkmen bölüminiň ýol başçylygyny menden almak üçin döwlet baýhan gulluk etmedi diýip Türkmenistana iwetdirenlerine ilçihan etdirýär. Ankara'da oturan Türkmenistanyň ilçihanasy ol Türkiýanyň döwlet teleradio guramasynaky ýol başçylarym nerden bilsin? Gitdiýä, hiç ili gulluk demäň ýok, problemaň ýok diýip kagyz getir. İşiňe dowam et, betseň işiňi saklaýas, ýeriňi saklaýas diýär. Türkmenistana gitdim, 3 ay burnumdan getirdiler. Pul bermän hiç zat edip bolanok. Mejburi ýagdaýda para berip gaýtdym gyzyma. 3 ay soň. Gelemden soň eýem ilçihanyň haramzadalar tohum tiýjini doldurypdyr. Ne bir halka hyzmat etmeli, halka hyzmat edilsin diýip açylan bölümleri, edaralara şolar ýalyky ýerleşdirilipdir. Menem bir watandaş hökümine mejburi ýagdaýda para berdim. Diýmek, Türkmenistana düzgün bolan soň diňe döwletde işlänlerden watandaşlaram gatnaşýar şo para horlugy. Ýöne nä derejede gatnaşýar? Siz bir adama haýwat atdan wagtyňyz, haýwat atjak gorkuz jok ýa-da bir men sana garşy hüjüm edäýmegim mümkin, özüm etmesem hem başga adamlary hüjüm etdirerin diýip nam ýok berýän wagtyň şunu pikir etmeli. Sen döwletde işlän wagtyň sen korrupsiýa gatnaşyp beren ziýanyň bilen beýleki göň etmeçilik etýär. Ya olaram korrupsiýa gatnaşdy diýen adamlaň etmişlerini terede goýup gör gardaş. Kiminki agyr gelýär, kiminki yeňil gelýär. Şeýdip adalatly karara gelip bolýar bu işlerde. Şoň üçin hiç kimin etmişleri Türkmenistana, Türkmen halkyna, döwlete berilen ziýanlar hiç kimin ýadyndan çykanok. Şoň üçin kimin kimdiginem gaty gowy bilýär. Ýöne Jüje Hasan tanalýar, güýdi gelenine tanalýar. Hemme zadyň wagty bar. Tesirlere dowam edýär, soň men temaga geçjek. Ekranda onlar. Men awizar menden nur göräme döwletaga tesirlen bulaşýanyny birinji gezek yetişdim diýemdiň. Ýok, arkaýyn ol. Hawa kartalyp gürgüt diýip bir watandaş geldi. Salam alaykum döwletaga diýär. Salam. Yine dowam edýär. Salam alaykum eziz halkym diýe diňe öňe diýär. Atatürkmenlik bir zatlar ýazypdyr. Ýöne oň ýazan zatlary pozully görünýär berde. Atatürkmen diýilýän
Näme bolmalylar? Näme diýilýär? Eee, internetiň nemelerine. Merkez adamlar bir tamdyrdan çörek iýmäne çalyşyň. Şonny içe alylar. Ol tamdyrdan çykan çöregi zäher atyp bilmez. Erkek görüriň ömrüň uzak bolsun. Boyun eýdirmek barada diýä sözüm ýok diýä. Ömrüň uzak bolsun şu aýdýanyň üçin. Gaty dogry. Rusy Atatürkmen näme üçin tesvirlene aýran bolýan diýip ýazypdyr. Men düşünemok näme üçin. Ramazan Juma ýalňyş ýoluny ýalňyşypdyr diýe. Hawa ýoklay kartal gowmagam diýe. Atatürkmen biri-biriňize şyltak atmaň diýe. Kim şyltak atýar o? Samsyk tentek. Atatürkmen olar diýe başarmaýan ekeni diýe, özüň gidip diýe gepleşmeli ekeni. Oýnatgymy? He? Oýnatgymy? Men ýaňa türkmen diline iň sada görnüşde aýdýan saňa Atatürkmen sen ýalaklara düşünürlerdi. Men elimden gelliginden sada we ýönekeje gürlemäge synanşýar. Belki türkmen diliniň gramatikasyny bozýan ýerlerim, kadrlaryny bozýan ýerlerim bolýandyr. Hut şu sebäpden. Ýöne mejburi ýagdaýda. Iň sowgasyzam şoňa düşünsin diýip men elimden geldiginden ýönekeje görnüşde aýtmaga synanşýar. Aho, bu gurama, ýa-ni paňlap bu guramada çykyş etdik diýen bu gurama diktatorlygyň nökerlerini, eskerlerini erkinlik, eşretli durmuş isleýän, diktatorlyga garşy bolanlara garşy, diktatorlygyň eskerlerini kämilleşdirýän, şolara dögrewap tälim berýän gurama. Aşular ýalaky iş kömek edip oturan diktatorlygy guramadan sen näme garaşýan, ha? Näme garaşýan? Şular ýaly hakykat waka sen aýdýan gurrun näme manty bar? Ha? Näme diýjek bolýan? Düşünmeýän temaňa burnuňy sokýar. Häzir şu taýda men efir üçin çakylyk goýjak. Sebäbi men adaty görnüşde gelip bilemok diýen mehmanlarymyz bar. Eger şu tesvirleň ýanyna da goýulandan soň şol sepe çakylyga basyp gelbilmeýän bolsaňyz meňe diýiljek zadym ýok. Bagyşlaň. Ramazan Juma diýen bir tomoşaçymyz komentary ýazýar. Alma armut diýen birini halkara guramasynyň öňüne çykarmak kimiň peýdasyna kadýar. Mene näme de bilemok. Mene kimden sorasam türkmen halkynyň üstünden gülmek üçin edilýär. Türkmen halky bular ýalaky gutoran gömük sowgasyzlara, kezzaplara, ýalançylara mätäş däler. Nalaje deýin näle türkmen halky? Türkmen halky gutoran näle bulara wekilçilik berer ýaly? Ya şulun kömegine mätäç bolar ýaly diýerler hemme kişi. Bular ýalaklary reklam etmek näme gerek? He? Näme gerek?
Hawa häzir temaga geçsek, ýöne bir tesirleri, kommentariýalar barýan ýözledin. Ata watan gepläp üstüňden güldürüp iş bitirmejek bolsaň, geplemesen gowy, dälmi? Hemem diktator rejimi ýaraglanýar. Bisogatlygyň bilen näme? Edil özi. Bisogatluk bilen sen kimi öldürýän? Kimi şad edýän? Diktatorlyň adamlaryny şad edýän. Olar ýalaky siz iş başarýan bolsaňyz, iş edýän bolsaňyz, başga adam tapmadyňyzmy? Tapyp bileňiz okmy hiç kim? Maksadyňyz näme sizin? Başga adam tapyp bilemiz ok, ha şundan başga adam ýok diýseňiz, olam bir hili, mene olam bir ananary ýallarlar. Onuň ýekeje variant galýa, siz türkmen halkynyň üstünden gülýäňiz. Türkmen halkynyň bütün dünýä türkmen halkynyň üstünden gülmegini isleýäňiz. Türkmenistanyň watandaşlarynyň üstünden gülmegini isleýäňiz. Başga many ýok bärde. Şuň niresi şyltak, şuň niresi tökmet, ha? Şuň niresi şyltak, niresi tökmet. Ýanky Ramazan jumaň aýdyşýaly. Alma armut diýdirjek bolýaňyz. Käde garpyz diýdirjek bolýaňyz. Bütün türkmen halkyny garpyz iýdirjek, siz edip käde iýdirjek bolýaňyz, ol käde mal kädelay, göňök käde bar, hiç ýyly bir tam taýyr bolmaýan. Sizin etjek bolýaňyz absurd. Ondan soň absurd sözüni ulanma diýen. Şeňe gelen oksyň etjek bolýanlaryň. Russi. Döwlet hakyka aýdýan, men şol illeşimiziň çykyşyny görenimde utanyp gitdim. Adamlar ýazýar, men ýa birki ýaş garradym diýenme, 5 ýaş garradym diýenme, 7-8 ýaş garradym diýenme. Şolaryň ýazýan zatlaryny göremden soň men elbet bolýan, men özüm utanýan ha. Şonu şu tak çykaryp reklama edýänler utanmaýan bolsa, şolaryň ýerine men utanýan. Türkiýede Türkmenistanyň esasy köpçüligi Türkiýede. Hemişe aýtyp gelýär. Azatlyk radiosyna işlendi urumdy. Aýtdym. Aýtdym, bu şonu gaýtalaýan. Türkiýedäki Türkmenistanyň arasynda iki sany hökümet, iki sany sürgünni, gaýwany iki sany hökümet düzüp biljek edermen gaýratly oglan ýylamyz bar. Gözüni şolara dikdiler. Burada edip şo Türkiýede üýşen güýjü, şo taýdaky potensiýaly ýok etmek. Şoň üçin sahna oýnatgulary, çöpdiýüleri, haramzadalary, satançylary, bar aňy düşünjesi adamlaryň öz we özüniň we başga adamlaryň satanyň arasyndan bolanlary çykardylar. Çöpdiýüleri. Ve edýän zatlaram şolary ýalaky türkmeniň üstünden gülmek. Bisowat bir akmak, samsyk zatlar. Edýäniň samsyklyk diýen bolyn, tökme zatýan şyltak atýan diýen. Beh diýenler, belki diýen daşary ýurtda ýaşap ýör. Belki türkmençilikden, türkmen bir sözlerinden gaty uzakda galanlar diýip sonra ya sow halktan, halk biziň aýnamyz, watandaşlar biziň aýnamyz. Siz şoňa näle haber ýaňyz diýäsoň, adamlar bizden emmete örgökden gelýär şol zatlar görüp. Indi bolle däň-de bu oýnatgylyňyzy. Bu maskaraçylygyňyzy bolle däň. Başardyňyz. Hakykatdan ham başardyňyz. Ol tentek diýeji, biz başardyk, şunu etdirdik diýe.
Yol açtırdık diye, yolu açtırdık diye. Başardık diye. Yolu açtırdık inha şu uçar gatnaglary başlaýar ya-da başlady, başlajak bilemok. Şunu biz başardık diye. Dogry siz başardyňyz. Siz başardyňyz. Ondan agdyny gyşardyp çykyp kameranyň öňünde Hoşgabar Türkmenistanyň gowlatlar we hoşgabar eýle-beýle awwa watanda dolanalyň. Sen biriniň aşagyna ýatyrmy? He? Seni bir tutup durmy? Bu işi başaran adamlar, bu oýnatgulugy, bu teatr başaran adamlar näme üçin Türkiýeden gaçdy? Ya häzir Türkiýeden gaçmaň ýollaryny gözleýär. Provokasiýalar bilen, yalan propagandalar bilen meşgullanýarlar. Näme üçin? He? Näme üçin? Türkmenistan näme zat gülala güllüge? Ýollary açtyrdyňyz-da. Ýollary açtyranyňyzy bilen. Hemme problemany çözdüňiz-da. Serdara Şöhrat diletdiňiz-da. Onam kamerada görkezdiňiz-da. Hojaýynyňyzdan berekelle allyňyz-da. Awwa? Näme üçin gaçýaňyz Türkiýeden? We gaçşak bolýaňyz, galandan adam. Näme üçin? Siz ýol açtyrdyňyz-da o. Muňa näme düşünmeli siz onu ýol açtyran bolsaňyz ýöneköy halk üçin? He? Muň aňyrtynda başga many barmy ýa? Siz gaçýaňyz bolýar. Ya gaçşak bolýaňyz bolýar. Mene haýran size. Mars garaçylyk diýär. Rus diline gürläp bilmese hiç bolmanda öz ene dilimizde gürläýmeli ekenip olara tesvir ýazdym diýär. Tesvirini çykarmadylar. O taýda türkmen halkynyň üstünden güldürmek üçin edilen zadam. Maksatlaryna da yetdiler. Kameranam yapmady, hiç kim o taýda hiç adam diýmedi. Diana Serebrianyň şulara diýeni bar az. Az şulara diýeni. Şulara diýeni az. Men o ömrümde bulary ýaly wejera mahluk görmedim lay sürüy. Bur topal şagal. Utanç haýada ýok o. Ramazan juma a harpyna şermenine bolany ýanyna oturdup ýüzüne seredip durmasy, kimin kime hyzmat edýänligi, ata ogulunyň ýan-ýana oturmasyndan belli diýer. Men hayran. Men hayran. Men hayran ho. Şok boldy. Bütün daşary ýurtdaky watandaşlarymyz ýurdun içindekiler eşenni ör gökden geleler ho näme bolýar diýip. Rusy döwlet ýadynda bolsa arada Russiýa Federasiýasynyň baş prokurory Türkmenistana gelipdi diýe. Düşünýän näme diýeni. Şol duşuk barada hibir zatlar aýdyp biljekmi diýe. Onam aýdar. Ve bant aptik bir vatandaşymyz gowy üstaýda näme ýazýar? Tesvir ýazýar. Awwa. Onam häzir okajak Garajoglan türkmen Rusy bu ýörüýte edilýär. Türkmeniň oppozisiýasy ýa-da edil oppozisiýasy da edil oýnatky rejim ýalyp dünýäň gözüne sokulýar. Ýagny oppozisiýa ýok, aktivist diýilen adam ýok, hiç adam ýok. Bu Türkmenistanyň halky, Türkmenistanyň watandaşlary sürüý goýun. Inha bular şolary ýaly sowgatsız. Ne daşary ýurt dilini bilýär, ne öz dilini bilýär, ne geplemeni bilýär. Ne bir
yüzlenme ýazyp bilýär, ne bir piket edip bilýär, ne bir bular protest edip bilýär, bular hiç zat edip bilýär. Bular diňe söwünýär. Biram bir-birine medya. Hawa. Asyl gidip otyr bulan köp kaset atdy, köp zady çykar bulan. Garaşyň intek. Hawa bular hiç zat intek. Bu görýän zatdyň hiç zat. Şaýda häzir men biriniň bir tesbirini okap berjek. Şo tesbiri hökman oku gaýrat etdi, paýyş etdi. Tesbiri siz Türkmenim kanalynyň içinde de tap bilýäňiz. Haýsy videoň aşagynda men häzir planda atyp biljekkä. Ýöne gaty täzin bir tesbir şu taýda ýazylan kommentariýa, şo kommentariýany okap berjek. Şu oýnatgylar bilen malaşykly. Ozan bagşy diýe tesbir ýazan. Türkmenim, meniň Istanbulda bolatan yerimde bile ýaşatan oglanlaryň arasynda nokot şol maýmunyň diýe owadaşlary bar diýe birisi maňa maýmun maşennik adamlara allap işini bitiremen diýip pullaryny alyp ýygyna bermeýin kaçyp ýüreýäni aýtdy. Maýmunyň daçada Bahtiyar Berdinow diýince alyp oturan videosyna ýanlaryna üçte aýal maşgala gyz bardy diýe. Şolaryň biri şoň söýgülsi ol aktyorçuluk edip söýgülsiniň enesiniň enamyna girip tanışlarym bar. Aşgabatdaky institutda okuwa salyp beremen. Birini amnisiya düşürdüp türmeden çıkaraman. Yine bittesini Farabdaky Kitay firma işe salaman diýip $40.000 alan. Innem gaçyp ýören. Söýgülsiniň enesi şol kezzabyň maşeniniň üstünden Aşgabatdaky Türk ilçihanasyna, Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine we Türkmenistanyň baş prokuraturasyna resmi ýagdaýda arza bilen ýüz tutanýar. Inha bilen başarýan zatlary. Hudaý zatlar. Ondan bular öz götün tanamanam başga adamlara şyltak atanmalýar. Hawa. Russiýa. Döwlet ýadynda bolsa arada Russiýa döwletine bulary nemetdik çaltarak geçeliň esasy tema gireliň diýen ýöne bugün halk güni ýaly zat boldy. Diňe kommentariýalar gidýär. Hawa. Orsun guluy häzirki hökümet, şoň üçin Orsun baş prokurorunyň geleni şol orsaky Türkmenistanlary kontrol astynda tutmak üçin bilelikde taýýarlyklar, zatlar görülmeli. Şol zatlarla baglanşykly görüşmäge gelen adam ol. Russiýa men eşitişime görä bu haram tohum yaraly owan talibanlara satypdyrlar diýip habar geldi we ol talibanlar bir döwletiň serhedinde tutulan soň belli bolupdyr. Ýagny Türkmenistanyň yaragy bilen tutulan soň şolara yara beren belli bolupdyr. Diýe 2021-nji ýylda Türkmenistan dünýäde iň köp yara satyn alan birinji mi, ikinji döwletmi şolara ýaly hasabat bardy. Ýadyňyza düşýän bolsa biz okapdyk.
o zatlar yönemeni bolanok. Onça yaragy Türkmenistanyň içinde saklap bolanok. Bazar gün akşam bir gepleşik çykýar. Niýazowy kimler nädip öldürdiler diýip. Berdimuhammedowyň Niýazowy öldürilmegine, şoň öldürilmegine gatnaşmagynaky iň esasy sebäp Serdar ýalňyşmaýan bolsam şu wagt 23, 24, 25 ýaşlarynda bolmaly. Şol wagt Serdar inni Gurbanuly haramdagyň üstünden edilen soň anamdar adam şol ýara sowdasyny kontrol etmeli. Şolaň adyndan nip goýlanam Serdar Süplük. Olam içip taçıp çekip etmeli işini etmän soň şol ýara sowdasy, şol izdielka ýara sowdasy başa baran. Bular maskara bolýarlar. Inni ol ýara sowdasynyň başa barsa Niýazowyda ullukan bir şotaýdan pay gelýär. Korrupsiýa bar ha, paraxorluk. Ondan ol iş başa baranok bolan ýygnak geçirmeli eken. Şol ýygnakda da Niýazow şol Gurbanuly haramdagy bilen ýene birine, iki adama şotaýda berk duýduruş berip wezipeden aýryp şotaýdan belkem göni owadan nepe diýmegen mümkin. Garaz gogluk ýok da şonu bilýär-de Gurbanuly onuň ymykly ýagdaýda şol töweregindäki jehüitler we Russiýada oturanlar bilen dillüşip Niýazowy öldürmeli diýerler we öldürýärler. Niýazowyň öldürilmegindäki janyna kast etilmegindäki esasy sebäp häzirki Türkmenistanyň 3-nji diktatory bolup oturan Serdar Süplüň şo wagtky ýara sowdasynyňky geleňsizligi, biperwaýlygy, iş başaryp bilmeýän nalaja edýänligi sebäpli Serdaryň samsyklygy sebäpli Niýazow öldürilmeli bolýar we öldürýärler. Merkez ýurduň daşyna içinde tapawudy ýokdur. Öz araňyzda jemlenşik ýerlerde, märekelerde açyk göýberilen kemçiliklerinizi aýtmak, başyny başlatmak gerek ýydam geljekdir. Göni gelen doňuza da bir ok ýetýär diýe ömrüňiz ok bolsun merkez. Düşündim. Şular ýalaky hakykatlar köp aýdylsyn diýende. Hakykatlar barada, halkyň, ýurduň meseleleri barada diýe, şular ýalaky diýe pikir alşyň. Köpçülükde, köpçülüğün öňünde pikir alşyp duruň diýe. Band ap diýip bir tomaşaçyma salam memmäňde döwleda köp nerwini etme, öňüme kellede saç galmanlar agam diýe. Kellede saç galmanynyň sebäbi nerwi bilen baglanşykdylar, erkeklik hormonlary bilen baglanşykly. Alym şeýle düşündirýär. Arslanjan geldi. Salam diye Arslan salam. Hoş geldin. Russi. Serdar bilen Russiýanyň baş prokurorunyň duşuklary näme bilen götürdüka? Şondan bir maglumat berip bilýärsiň diye. Men gyzyklanmadym, dogruýmy aýtsam, bu mesele bilen ýöne isteden gyzyklanyp göreýin. Näme bolupdyr, näme bu mesele? Bular şolaň özüň bilýän, bu haram tohum ortadan taşakçylary bilenmok. Doly häzir ol prokuror bilen näme hil gurrun boldy, näme boldy. Merkez ata-babalarymyzdan merdana mergenlerdir diye. Bizeme bir okda aljak bolar inşallah diye. Edip bolsa bir yumruk bolup alıp çıkarsın edip bolsa. Arslanjan ýazy.
şolary düşünjede geçip bolanokmagy. Halk şoňa garaşýar bizden. Olaryň nähilidigi her kim bilýär diýe. Olar bilen ýeni samsıklykda ýarşaýmadan başga näme-de ýarşa. Kiminkinde görünüp tura. Häzir ýa-da tema geçsek. Salam aleykum vatandaşlar, döwleda giç ýaşy diýe Irlan Miralov. Tajol giç ýaşy. İşten güçten giç gelýäňiz, Allah kuwat bersin, hoş geldiň. Arslan. Biz geçmeli olardan ideýada, pikirde üstün çykmaly. Oho, biziň edip beren işlerimiz, biziň yeten, geçen menzilimiz nire, olar nire, özümüz wapşe deňeşdiremiz olar bilen, deňeşdirer ýaly ýok. Gittiň etpiýetiň nady ýok. Ýöne şolar ýalaky haramçylyk, yalan propaganda, bu sowgatsızlyk, bidereklik edip berenleri reklam edýärler. Näme üçin? Halkara guramalardaky sana berilýän çykyş etmeli pursada şolar ýaly adamlary goýýan. Näme? Näme şol? Türkmeniň üstünden güldürmekden başga näme maksat many var şotaýda? Men şoňa düşünämok. Men şoň üçin aýdýan. Arslan ony. Rusy, Niýazyň öldürülmegine meňeşdişime görä gurbanyň şol wagt 30 milyon Amerikan dollaryny döwletden ýumurýa, onuň Niýazyna habar berýärler diýe. Ol ýara sowdasyna onuň ulrak pul oýnalýardy. Onuň ulu pul wagtaýdy, ulu puluň gurrununa. Niýazyň özüm şondan paýyny almaly. Ýöne şol serdar içip saçyp, balanyna saçyp şol işin kontrolüni ellen gidiren soň puja çykýar şol iş serdar sebäpli. Ondan şolar ýalaky bir sıçaga şol işe tapşyrdyňyzmy? Hawa diýip Niýazyň gahary gelip şol sıçagy, kakasy, haramdagy we şoň ýanyna ýene bir adamma şolary toğuna tok diýjek bolup taýýarlyk görýän wagty öňünden gaçyp şonu öldürýärler-de. Adalat Ruslan Mätiýew Faruk okim Täjegül Begmetowa, Sultan Açelowa, Murat Düşömöw, Azat Isakow, Döwlet Baýhan Baky, Karajoglan ýaly mertlerimize halka eden ýardymlary üçin öz minnetdarlygymy bildiresim gelýär. Çöp çalama urdum. Bu adan tanan adamlaryň arasynda halka yardam edenma, etmedik wa. Ay bolýar da adalat näme diýin? Gow başlaýaňyz şolar ýaly edip, soňa mara çöp çalamyr ýaňyz. Men gynanýan zadym şol. Ondan bular näme meňde şo Aşgabatdaky ediljek bolunan protesta meňde. Müňlerçe adam bolup köşküň gaşyny gawaýarlar. Soňam 2-3 sany çinownikam şol haramlarda ministrem çykyp dyýy çöküp ýalbarýar. Hawa hemme zady düzeldiýär. Niýazyňa aýt ýetirdiňiz bu zady, Niýazy çağıryp ýüze görüşseňiz biz öldürür. Biz Niýazyňa ýetirmän düzeldiýär bu zatlary öňüňde arkaýyn gaýdyň diýe her kime epesli un, ýağ, zat, şeker paýlap berýär zat diýe, tokkolap pul berýär diýe bu ýyllarna gaýdýan adamlar. Şo taýda rewolýusiýa boljak bolup durka, ana şolar ýaly bolýar. Senemini hemme zady gow edip aýdyp bir hakykatyň hatyryny gowy goşup oturkan çöp çalamyr ýaňdary. Biziň ýaly adamlaryň atlarynyň bir ýerde ýazylmaly, tutulmaly, goýulmaly adamlary bilen
hamala şolaram halka kömek edýän ýaly ilgün bähbidini neme diýen ýaly edip ara goşuşdyryp goýberýär-da. Bilýär? Senem mekirje birlemeňde adalat. Bu orada. Russiýa Niýazow bolsa Gurbanulyny öňündäki ýygnakda owadan näpä uratmakçy bolup karara gelipdir. Şol ögur bolsa Gurbanuly Niýazowyň ahranasynyň başlygy bilen arasy gowy bolan soň oňa habar berýär diýe. Dogry. Dogry. Şo gepleşiňem aşagyna ýazsaň minnetdar bolan bilýän zatlaryň Russiýa. Adam gyzykly bolar. Ivan Grozny gelle hoş geldin gardaşym. Salam döwlet. Baýhan watandaşlar diýe tazy bol Ivan Grozny ömrüň uzak bolsun. Allah kuwat bersin. Senem inşallah da bilen başagaý bolmaly. Russiýa soň Gurbanuly bolsa Jadanow we Hramow bilen dilleşip belli bir netije gelýärler. Niýazowy ýok etmek barada gaty dogry. Russiýadan hökümetten, Russiýadyň hökümetinden tasdikladyp planyny şoňa görä hereket edip öldürýärler Niýazowy. Şoň üçin şol gargyşa galan üçin Niýazow dekabrda ölen soň Gurbanuly hut şol nehek gan döken üçin Hudaý uran soň olam şol dekabrda ölür diýip şolar ýalyky aýdýanlar bar. Arslan ýa-da Türkmenistanyň gorumluk ministri bilen duşuk geçirdi. Howpsuzlyk barada gürrüň eden bolaýmasa, Ruslar töweregini gorap astyna aljak bolýanlar. Orta Aziýadan problema gelmez ýaly öz üstüne. Uruş gidip durka men pikirimçe diýe gaty dogry. Olar özüniň guyrugynyň aladasyna gaty dogry anyklatlary bizde erkin metbuat bolmadan soň anyklatlary, hakyky nemeleri, görüşülen edilen zatlary hiç kim aýtmaz. Gurbanuly nirden nädip owurlady 30 milyon dollary ol näme bankda işledimi, saglyk ministri bolup işlemedimi, şol ögürde ýalňyşmaýan bolsam Niýazowyň ornwatary şol diňe bir saglyk ministrimden Niýazowyň ornwatary kabinet ministrem boldy diýip men bilýän, eger ýalňyşmaýan bolsam. Bilýän bolsa bilýänler ýazsyn. Awa bilýänler ýazsyn. Şta tesbirler soň birden köpelýär. Çıkanok soň birden köpelip gidýär. Olam yzda köpelip gidýär. Öňde çyksa boljak, molanynyň menkin okamady. Okalmady. Gözden açdy ýaly zatlar bolýar-da. Şoň üçin adalat hem bilgeşinden atlar garşdyrýar da adamlary. Bilgeşinden nipmen pikir edýär. Sevara, Hram, Momy, Jadan we birsiniň garnaşlary Lewapda sögda merkezler açyp kalbasa öndürýänler ýerleri açyp arkaýyn gezýänmişler. Yegenler hem onuň ýanyna hiç kim diýdiler. Bolman näme? Bütün dünýäň jöhüt diasporasy olaň arkasyndan yegenden kim aýsaň? Yegenden ana şol halkara guramalarda Türkmenler şolar ýalyky biýsowat diýip Türkmeniň üstünden güldürilýänler bar-a, ana şolar ýalylar üçin yegenler neme? Bir adam ýaly. Adalat. Ýalňyşýan ýerim bolsa bagyşlarsyňyz, şol ýokurda ady agdalanlar pulo satylan däldir öýdüpdim. Käbirleri düşnüksiz. Şoň üçin
eger mümkin bolsa bular ýalaky atlary ýazmasaň, at tutmasaň has gowy. Hakikaten hat ýerine bizem bir zat diýmän durup bilemzok. Ýöne dahylsyz adamlaryň atlaryny bir ýerde ýazmasaň da. Iwan Grolny dogry aýtdyň, döwlet aýplaşma iş bilen başga soňky atlar özüň näme janyň sağmy. San sağ boljak bolýar. Ama birazcık soğuklama, öyle köp yurttan geçip iş saparları, maslahatlar, zatlar. Biz reklam etsem olup beremizok. Ama videolarda düşürüp diňe sağlık ministri bolup işlemedi diýe gaty dogry bilýän o kabinet ministri bolup işledi. Şo Niýazowdan soňky adam dal. Şoň üçin dogry aýdyp durdy. Arslan we Rusy ondan soň men kommentariýalara ara kesme berip aýtmaly zatlar aýtjak şuny haýyş etdiler watandaşlarymyz. Şolaň aýtmaly diýen zatlaryny aýdyp berjek, ondan soň kommentariýalara dowam ederiz. Niýazow ýannakylaryň baryny doýuranlar, ýeközi hemme zady bilýän diýip baş prokurorlar isleýän wagty aýryp goýup ýannakylaryň anamdan gaçan olaýmasa diýe gaty dogry. Diktatorlar waswasa bolýar. Haramdagam Niýazowyň ornwasary we kabinet ministr hem işläp boldy diýe, işledi diýe gaty dogry. Niýazowdan soňky bolsa köprek pul ogurlan bolaýmasa diýe. Diňe özü däl tokum tiýji sähelçe bir nemesi bolsa da, ilen çalany bolsa da işini gördüler. Olaň tohum tiýji bolman şu daşary ýurtda aktivistler bir problema bar diýe häzir şu problemany görjek. Näme problema? Sesini çykanok diýe häzir çykýarmy? Inni gelýän bolmaly. Gelýär o. Tema geçecek diýdim bolýan bara. Başladylar daha o. Men aýdýan, şu efire geljek bolýan watandaşlara aýdýan. Men efire girmek üçin çakylygy goýdurmaň bana kommentariýalaryň arasynda. Sebäbi men şunu goýdurýan bolýar. Efire ziýan etjek bolup elinden geleni diýerler. Bilýän? Şolara gapyny açyk goýýan da, açyk gapy goýýan şolara. Derwedäni açýan, etdirmäň şonu ýani. Men e-mail bilen iýerýän, beýleki sosial mediýalaryň zatlaryň üstü bilen iýerýän bolan, giri bilen zok, bolanok, eýle, beýle. Telefonuňyzy ýapyp täzeden açyň şolara ýaly bolanda.
Sebäbi sizin telefonunuzda bur topar programma işläpdi. Sizem ayagarlygyna bur topar yerlere, bur topar zatlara seredýäňiz bu elinizdäki telefon bilen. Şoň üçin bur topar guýruk, bur topar happa kupa wa telefonunuzda. Bağlanyp bilmediňizmi? Telefonuňyzy ýapyp täzeden açyp girýäňiz, baglanýaňyz, wessalam. Gereksiz programmalara ýapýaňyz. Köp ispiyonski programmalar köpüsinem lisenziýasy zatsız ulanýaňyz. Oňam size zyýany bolýar. Sebäbi bular ýalyky howpsuz programmalary ulanyp girjek wagtyňyz Google sizi goýberenok. Hangkong howpsuzlyk taýdan gowşak bolsa sizin ulanýan aparatlaryňyz kynçylyk çekýäňiz. Şoň üçin efire girip bilmeýänler güne efirde programmada da sizin ulanýan programmalaryňyzda girip çykýan ýerleriňizde şo taýdan sizin telefonunuzda üýşýän telefonunuzyň içini çiğşirýän, hapalayan, galangaçan zatlarda. Inni ýollar açyldy diýede. Daşary ýurtlardaky zähmet migrantlarynyň iň esasy problemasy adaty Aşgabat, İstanbul, Aşgabat uçuşlarynyň togdadylmagydymy? Ýagny buşluk Türkmenistandan hoş habar bar. Türkmenistan düzelli, Türkmenistan inni gowurly, gideliň ýurda diýip şular ýalyky şu habary buşlaýanlar. Diýmek bulara görä ýeketek problema adaty uçar gatnawlarynyň ýola goýulmagy. Ýagny adaty uçar gatnawyny ýola goýsaň Türkmenistanyň migrantlarynyň bar problemasy çözülýär şeýlemi? Diýmek onda ýollar açylsyn, provokasiýasyny, propagandasyny şeýlede manipulyasiýasyny alyp barýanlara görä ýurdun we halkyň bar çekýän kynçylygy şundan ibaret. Ýagny ardan wagtdan uçar gatnaw bolsa diýmek başga problema ýok onda. Saçyňyzy öýläp şemal urdurduňyzmy? Kelläňizi üşetdiňizmi? Ýollar açylsyn, propaganda hakda düşünür. Yapık bolmayan ýol nähili açylmaly? Men şoňa düşünem. Açyp ýöne gymmat däl, arzanladyň. Gatnaw arzanladyň diýseň, ana onda bolýar. Gatnaw arzanladyň. Türkmenistana hawa uçar gatnaw başlady, Türkmenistana gidin. Migrantlar üçin ullukan inhaşy bir buşlukly ýagşy hoş habar diýilýär. Siz näme üçin gaýtdyňyz Türkmenistana? Gulala gulluk bolsa, he? Milyonlarça adam Türkmenistany näme üçin terk etdi? Milyonlarça adamy Türkmenistandan terk etdiren sebäpler hemmesi aýryldy çözüldümi? Şoň üçin Türkmenistana gitsinmi, gaýtsinmi bu adamlar? He? Siz biz bunu başardık, biz bunu çözdük, biz şunu ettirdik diýäňiz. Onda diýmek Türkmenistandaky bütün problemlary siz çözdüripsiňiz da şeýlemi? Şu absurd bolşuňyzy bilen. Gatygen. Daşary ýurtlardaky Türkmenistany işläp berenler, köpçülük migrant, ähmet migranty. Bu işläp berenleri köpçülüklerin ýagdaýda Türkmenistana iyi berjek bolup bular ýalyky propaganda etmeň maksady näme bolup biler? Bolýa, siz şular ýalyk propaganda başladyňyz, edýäňiz. Bolýa, siz näme üçin gideňiz? Özüňiz näme üçin gideňiz? Özüňiz näme üçin Türkiýeden başga ýurtlara bir böleňiz gaçdyňyz? Galan böleňizem gaçmak üçin bahana gözleýäňiz. İnternetlerde bolursuz videolar goýup, şo videolary inhamen şulara ýalyk aktivistlik etdim, şulara ýalyk çykyş etdim diýip, şo bahana bilen status alar. Halkara guramalary goşadyrnyň içinde.
bize kömek eder. Ýaly fantaziýa bilen hereket edýäňiz. Olar ýaly ýollary açdyran bolsaňyz, ýollary açylan bolsa, Türkmenistana da gidin diýen bolsaňyz, özüňiz gidip görkezin-de. Onuň sözüňiziň arasynda aýdýaňyz. Türkmenistana gidenlere hiç kim hiç tat diýen ok. Hawa bular ýaly aktivist zat bolup çykyş edenlere de ýöne şeýle kiçidillenlerde bir duýduruş berýärler. Bolly başga edilýän zat ýok. Her kim arkaýyn gezip ýör. Türkmenistanda şeýle bolýarmy? Sizin bu Türkmenistan diýip aýdýan ýeriňiz başga ýer bolaýmasyn? Onu bütün siz öz aýdýan zatlaryňyzy özüňiz ýalanlaýaňyz. Hani siz diktatorluk rejimine garşydyňyz. Siz diktatorluk rejimine garşy görüşýän ýeketek siz başga adamlar görüşýär. Diňe siz görüşýär. Diktatorluklar gollaýan, diktatorluklaryň nökerlerini istisna ýal edip, ýürüýte tälim bilen ýetişdirýän halkara guramalarda reklam edýän siz. Her hili bolýan siz. Hawa akıl bilen, adam aklı bilen düşünür ýalan däl. Taşeronlardakylary köpçülikliň ýagdaýda Türkmenistana iyi berjek bolýar. Özüňiz gidin. İlki bilen gidip görkezin. Türkmenistan gulalagulluk diýäňiz. Bir tarapdan gulalagulluk diýerliýäňiz. Näme ananmaly? Haýsyndan ananmaly? Diktatorlara garşy biz diýip soň edil diktatura ýaly halka arlamak, halka yalan propaganda etmek, hakykatlary üýtgedip ýa-da hakykata garşy hüjümler gurnap, manipulýasiýalar alyp barmagyň ady. Hak we hak hukuky üçin görüş, adam hukuklaryny goramak bolmaly. Aktivistlik, blogerlik bolmaly, töwelemä. We olar ýaly blogerlik hem bolýar, dogry. Bolýar. Manipulýasiýalar edin. Yalan propagandaçylary reklam edin we olardan öz bähbitlerini de peýdalanyň. Ýöne edil bular ýaly öz üstüňizden güldürmäň o. Maskaraçylyk, samsyklyk, şow gurnap bu edýänleriň hemmesi bolgusyz şow, maskaraçylyk. Halkara guramalaryň wekilleriniň öňünden we bütün dünýä görür ýaly edip Türkmenistanyň halkynyň adyndan adam hukuklaryny goraýan we demokratiýa görüşini alyp barýan ýaly edip görkezjek bolýan adamyňyz, gahrymanyňyz sowgatsız bolsa, ilki bilen şeýle maskaraçylygy gurnaýanlaryň üstünden gülmezlermi? Siz Türkmen halkynyň üstünden güldürjek bolýaňyz bolan, Türkmen halkynyň üstünden gülünmegine garaşyp durkaňyz sizin üstüňizden gülämesinler. Sowgatsız hem ahlaksyzlary öňe sürüp, olaryň halkyň aladasyny edýän, halkyň wekilleri ýaly edip görkezjek bolmak. Aslynda ha Türkmenistanyň raýatlary hut şu mysalla görüşüňiz ýaly sowgatsız, ahlaksyz hem oýnatgudyr, bilip goýun diýen manyny bermeýärmi bu edýäniňiz? Absurd şowlaryňyzdan, teatrlaryňyzdan, samsyk provokasiýalaryňyzdan, yalan propagandalaryňyzdan ýülgüne köp peýda we ýaly utanman reklam edýäňiz. Sizin ýagdaýyňyz hakykatdan hem gowy edýän. Birini ýürüýte, dünýä maskara etmek üçin içirip, çekdirip ekrana çykarsaň, edil şular ýaly maskaraçylygy başaryp bilmem kä diýen mene. Ondan bolar, näme ip, näme içe we haýsy planetada nähili logika bilen ýaşaýarlar, mehriban onlar. Idi dilleşler, gadyrdan tamaşaçylar gaýrat edip düşünür. Men aklym çatanok. Biz ýollary açdyrdyk diýenler. Istanbulyň aeroportunda Serdara Şöhrat diýdirýänler, şol adamlar. Halky ağlayanlar diktatura we yalan, halka ağlayanlar diktatura. We şol ruwatyň özünde de
yalan propagandaçylar. Yok, bu aýdýanlarymyz näme dogry bolsa, näme üçin halk bulara inananok we olaryň haýsam bolsa bir çağırşyna, haýsam bolsa birine, ýekejesine halk eýermedi, inanmady, şu çaka çenli. Näme üçin halk inanmady? Hiç bir çağırşyna halk inanmady. Hiç bir şunu edin diýenini etmedi halk. Näme üçin? Halka para, peşkeş, sowgat ödürlediler, her zat etdiler. Biz hökümete gelsek, hökümeti bize alıp berseňiz, gol turup, kan öküşüklük etdirip, biz şunça aýlyk berjek, munça aýlyk berjek diýip söz berdiler. Näme üçin halk bulan sözüne inanmady? Halk bulara goşulmady, bulary gollamady. Näme üçin? Aslında mal, sürü hiç kaçan ağzı bir bolmaz, hiç wagt ayağı almaz diýip göň etmeçilik edilýän Türkmenistanyň halky. Raýatlary özüni äsgermeýänlere näme üçin inanmaly we olaryň yzyna näme üçin düşmeli? Adamlar tarihinde her hili yalan propagandaçylar görüldi. Ýöne edil. Bizim raýatlarymyzyň bolşýaly barıp yatan maskaralar, oýnatgylar, gömükler, sowgatsyzlar, satançylar, yalançylar, kezaplar görülmedi. We häzirki döwreçenli döremedem diýip anyk aýdyp biler. Aslında bu görýän maskarabazlaryň Türkmenistanyň diktatorlarynyň önümleri, diktaturanyň ýasany hem edil diktaturan özü ýaly. Ýagny 50 gepden belli gep. Mal eýerine çekmese şumluk. Bular diktaturan mallary. Türkmen halky mallar, bular mal. Tesvirlere geçeceğiz. Düzöllü ses. Rusya sistemada bir problemi var. Şoň üçin men mecburi ýagdaýda telefondan seretmeli bolýan tesvirlere Rusya döwletaga ondan maňa şol ikisiniň çykyşy barada bir maglumat sizden garaşýanlyğa bolýar. Rusya meni aýdarlap göreýin, soraşdyryp göreýin. Elimden geldiginden, başardygymdan nesip bolsa Serdar diýip biri ýazýar. Häzir göreýin. Tesirler, komentarlar çykanok. Näme üçin bilemok. Düzeler diýip umyd edýän. Serdar Türkmen maşyny Gurbanuly öldürdi. Diýilýär, Gurbanuly öldürse ahrana näme gerek? Gülkünç dämi diýär. Hawa gülkünç. Gülkünç. Absurdistanlar şolar ýaly gülkünç zatlar bolýar. Şol ahrana Gurbanuly bilen bile bir ýoronyň aşagyna ýatyp durup görenler dämi? Ahrana diýeni.
Sen öýdýän ýaly gülkünç Serdar. Bagyşla. Hmm. Çykdymy? Ýene bir tesbir bar. Mene bizar kellelerini üşeden oklar döwle daga. Çüýşe, büdürep, rüýunka ýykylyrlar. Beýbe. Ay biljek, o zatlardan başym çykmazdyň. Arslan, akly ýok adamlar şoň ýaly zatlar aýdýarlar. Olary psihuşka da bejermeli, olar bejerilmeýär olar. Musurdan peýdalanyp bolýar, şolardan peýdalanyp bolanok, şolar musurça da ýok. Gaýtadan işlenip bolmaýan zyňanlar. Halkara guramasynyň Türkmenistandan başga müň aladasy bar. Olary umyt baglap bolanok, özlerine bähwitli zat bolsa, bolmasa hiç zat etmeliler diýe. Gaty dogry. Gaty dogry. Arslan, halkam özleri ýaltamsyk görýänler-de diýe. Dogry. Ogrum özüne otur orramsam diýär. Ogra da hemme kişi ogry ýaly görünýär, orramsa da hemme kişi orramsa ýaly görünýär. Gorkutatam oglany pes döwre dawa näme okaýaňy diýe tögüri galdyrýan. Allah ýalkasyn niýe Russy taýja bolyn tek işledi demok garaş. Elimden geldiginden haýyşyny ýerine ýetirjek bolan başardymdan. Döwlet bu Serdar diýilýän haram süplük bolaýmasa diýýär. Şo Serdardyr öýtjek bolýan. Ýok, o Serdardyr, däldir o Serdar. Bu mehriban doganlar, onu şuňky efiri şu taýda jemläliň. Gaty uzaga çekdi, 2 sagat bolup gelýär. Aslynda bular ýaly uzaga çekmese gowy boljak. Inni ýollar açyly propagandasy, ýol ýapyk dälli, şoň üçin ýapyk bolmaýan ýol nädip açylýar? Diňe halka el ýeterli gatnaw, halka el ýeterli ýagdaýa getirilsin. İslenýä ýönemuny etmez hiç wagt. Diktatura sebäbi diktaturan gözü haram pullon gazançdan, talançylykdan, kezzapçylykdan hiç ýyly doýanok. Şoň üçin gum doýraýmasa pul zat bolar doýurmaýar. Şoň üçin ýollar açyly, Türkmenistana gideliň diýip edilýän çağırışlar manasyz. Sizi taşaýurda çykmaga, onlarça ýyllap öz ýurdundan, maşgalaňdan, çagaňdan, dogan garnaşyňdan, klassdaşyňdan, gowy görüşýändiňden jyda düşüren sebäpler aýrylmy Türkmenistanda? Aýrylmady. Hasam beter boldy. Siz Türkmenistandan gaýdan maltyňyz $2000, $1800 hasyrrak gaýdanlar. Soňkular 3000, 3,5, 4, 5 we gaýdanlar bar. Öz Türkmenistandaky syýasy, jemgyýetçilik, käbir ýagdaýlar sebäpli has köprek gaýdanlarym bar. 8-7 min zat ele bir gaýdanlar bar. Inni siz häzir Türkmenistana gitseňiz, Türkiýe ogulky gelişiňiz ýaly wizasyz gelip bileňiz, hökman wiza almaly bolýar. Türkiýe Türkmenistana wiza aljak bolsaňyz,
sizi bir elekden del, teli melekten geçirýärler. Bu bir. Iki, türmeler Türkmenistan'a aýratyn bir biznes, aýratyn bir dünýä. Türmeleň içinde gow girdeýje getirýän ýörüýte uğurlar var. Türmeleň Türkmenistanyň adaty, ykdysadyýety ýok. Türkmenistanyna gow girdeýje getirýän türmeleň içindäki türme ykdysadyýety, türmeleň içindäki biznes ýogdama. Şol biznes ýogdany ösdürmek üçin daşary ýurtdan köpürek adam getirip türmäge dikmeli. Şoň üçin ýollar açyldy, Türkmenistan güläle güllük gaýdaly ýurdumyza. Saglyk mownyra barýa. Aňarda düzelen ama hiç berda. Saňa deňmändilerler. Sebäbi şol tawşyrygy ýerine getirýär. Türmeleň planlaryny doldurmak üçin edilýän manipulýasiýalara gatnaşýar, goşant goşýar. Şol provokasiýalara, propagandalara goşant goşýar. Bilip bilmän. Oýnatky höküminde belki gatnaşýar. Biljekkä Hudaý bilýär. Günäň öz boýnuňa. Ýöne şolar ýaly ýagdaý mäkrumanda bolanlar. Hiç zat güläle ullukda gaýtam beterleşýär ýagdaý. Şoň üçin bular ýaly dozoklara özüňizi ağlatmaň, dozoga düşmäň. Bu samsyk propagandalar, samsyk provokasiýalar, bu zatlara özüňizi ağlatmaň. Ondan Türkmenistanyň, Türkmen halkynyň üstünden güljek bolup, bolguzy reklamalar edilýär, videolar, çykyşlar, zatlar eýlebele. Bu zatlara emosiýa bilen reaksiýa berme. Muňa nerwiňizi ýakyp plança ýyl garratdy meni zat diýen görnüşde, özüňizi ziýan berjek görnüşde nimetmeň, kabul etmeň, ýüregiňize, nerwiňize ýakyn tutmaň. Düşmanyň isleýäni şol size ziýan bermek. Siz gaýtam gülüň üstünden bolan. Gülüň. Häli bir tomoşaçymyz aýtdy, aşaňa diýdi, kommentary ýazdym diýdi. Ömrüň uzak bolsun, eliňiziň dert görmesin. Diňe senden başga-da onlarça, ýüllerçe ýazanlar diýip umyt edýär. Ýöne o tak çykararlarmy, o başga gurrun. Şol ýaly mekrowanda onlar. Özüňizi allatmaň, sähelçe wagt ally. Bir işläp ýörüs. Reklamasy, zatsız, arkaýyn işläp ýörüs. Netijenem etip bolsa wagty gelende görersiňiz. Indi edýän şu taýda halka ýetirmeli zatwamy gaty dogry arslan ýa-da ýollary pul işlemek üçün açan molaýmasalar, biletleriň bahalary Marsa bilet alanyň ýaly diýe gymmat diýe. Ana gerek bolsa. Ana gerek bolsa. Ana gerek bolsa. Rusy şu Serdar diýilene jogap berýär. Sebäbi meň eşitişime görä sen çykyşyň başlanyny oňa habar berýärler we gaty gyzykly temalar başlanyny Serdar süplüge habar berýärler. Olar gaty ünsleri bilen diňleýärler. Döwlet sen şu zatlardan habaryň barmy? Bolmasa men bu işenem üçin dowam edeyim. Başgalany işi güýji taşlap dowam edýär. Informasiýon türkmeniň informasiýon görüşde bir öz kanaly bolsun, platformasy bolsun, bir galkany bolsun, bir gaýasy bolsun. Egin berer ýaly. Şoň üçin bu türkmenim telekanalynyň üstünde biz henüzem işläp ýörüs. Hemme zat taýyn. Diňe häzirki şu bir uruş ýagdaýynda geçse, Ukraina meselesi var, bir ýanyldy bolsa, netip bolsa, biz bu türkmenim YouTube kanalyny hakyky telekanaly görýäs.
Şutaýda çorba açkarlyk tesbir ýazýan watandaşlarymyzyň hemmesine iş wizasy bilen çakyl uradýar, gelýärler. Türkmenim telekanalyna halkyň bähridine propaganda informasiýa göreşinde hakykatyň propaganda göreşine alyp barýarlar. Edil şu Azatlyk radiosyny dürli dillerde açyp nähili öz bähritleri üçin etdirýän bolsa biz halkyň bähridi üçin telekanal açyp şo taýda halkyň informasiýon göreşini alyp bartyrjak bolýar. Şoň üçin dürli ýurtlarda işläp beren, daşary ýurtda, ýurdun içinde işläp beren watandaşlarymyzam näçe durýanlarda duraýsyn. Biz hemmesini nesip bolsa Türkmenim telekanalyna üşürýär. İş wizasy bilen, biznes wizasy bilen. Soň isleýän telekanalda çykyş edýär. Isleýän biziň syýasy jemgyýetçilik işlemimiz bar. O taýda çykyş edýär. Tapawudy ýok. Bulary biziň Ýewropa getirmegimiziň sebäbi näme? Şul işleri edibiljek bu ýurtlarda watandaşlar ýeterlik derejede watandaş ýok. Daşarydan bärik biznes wize bilen, iş wize bilen adam getirjmegiň şerti şu ýurtdaky häzir şu ýurdun içinde öz watandaşy bolsun bolmasyn ýaşap beren adamlaryň içinden şol işi edip bilmeýän bolmaly. Bu işi bu ýurtlarda edip bilen ýeterlik derejede adam ýok. Teklik bar, ýöne ol ýeterlikden. Şoň üçin ýeterlik sanyna bize Türkmenim telekanalyna Hereket adly syýasy jemgyýetçilik demokratik guramamyzda işlerýäli, resmi görnüşde işlerýäli eňneşler gerek. Eňneşlerimiz şu çykyş edýän ýürekdeşlerimiz şolaryň hemmesini nesip bolsa çöpläp ýüşürýär. Hökümetimizem resmi görnüşde guras diktatorlyga da salam aýdar. Tiz wagtda toý saçakly watanymyzda gatnaşyp şu günleri degişmeler bilen ýatlap bermek hemmemize nesip etsin mehriban doganlar. Türkiýedäkiler giç bolly, gijaň rahat bolsun. Amerika tarapdakylar birinji ýerde iň köp tomaşa edýänler Türkiýedäkiler. Ikinji Amerikadakylar, üçünji Türkmenistandaklar. Gijaň rahat bolsun Türkiýedäki köpçülik bize tomaşa edýän, bizi gollaýan, biziň bilen bile ýeňişe ýöreýänler. Iki Amerikadaky watandaşlarymyzy illeşlerimiz, ýürekdeşlerimiz, siziňem daňyňyz, ertiriňiz haýry bolsun. Günüňiz hepdeňiziň dynjalyş günleri hepdeň ahyry gowy geçsin. Maşgala günleri bolýar. Bärde şol dynjalyş günleri, esasy maşgala bilen çagalar bilen iş günü bolmadan soň geçirilýär. Şoň üçin gowja geçiriň. Hepdeň dynjalyş günleri mehriban doganlar. Bazar günü şu aýdy şümýaly Niýazowy kimler nädip öldürdi? Hawa Serdaryň Niýazowyň öldürilmegindäki rolu bilen baglanşykly bir gepleşigimiz bar. Bu öň gönefirdi. Aslında öň bolan bir gönefir riskin gatnaşmagyna ýöne risk gaty gaharlanyp riski provokasiýa etdirdiler, öçükdirdiler. Şoň üçin riskin ýagdaýym gowdally. Risk bolup oturan ýerini terk etmeli bolýar şo taýda. Köp zatlar başyndan geçirdi risk. Şoň üçin şol söwünçli ýerlerini aýyrmaly bolup, sebäbi bize gelşen ok. Türkmeniň medeniýeti, Türkmeniň derejesi, mertebesi bu däl, bize gelşen ok. Näme bolsa bolup bersin. Şoň üçin şo Niýazowyň öldürme bilen baglanşykly dürli garaýşlar aýdylýan zatlar bar.
Şo zatlary deňeşdirmek üçin bir aýratyn bölüm etip goýduk. Bazar gün akşam netip bolsa tomaşa edersiňiz, şoňa tomaşa ediň, öz garaşlaryňyzy ýazyň. Ondan naşarynam Türkmenistanyň içinden ýygy-ýderli ýagdaýda gelýän maglumatlary netip bolsa biz ýygy-ýderli ýagdaýda halk köpçüligine, dünýä köpçüligine ýetirmäge dowam ederiz. Ogalamaydyşmy men öňe berdim. Menki näme üçin soň çykarýan ele-bele gurrun bolmasyn, elimizden geldiginden netip bolsa ýetirer. Haçanla aýdyşym türlü ýurtlardaky kanaly bileýär ödýän illeşlerimizi alyp barýan şu gün ýaýlymlary bile alyp barýan illeşlerimiziň hemmesini Türkmenim telekanalynyň merkez ofisinde jemlämizden soň, ondan soň aýdyp bilersiňiz näme üçin wagtyny diýip. Häzir ýeterlik sanyna adam iş edip bilemez. Köp adam özüm etmeli bolýar. Şoň üçin aýplaşma, sowuklama adam helak edýär. Häzirlikçe efir şundan ibarat. Ýene-ki efirleri çenni Allah ýarňyz bolsun. Habarlaşyp durun. Aşagda biziň habarlaşmak üçin e-mail salypmyz. Dürli sosial medialardaky, TikTokdaky, Facebookdaky, Instagramdaky hasaplarymyz, aragatnaşyk nemelerimiz gelip dur. Şular bilen habarlaşyň. Netip bolsa biz haçan resmi ýagdaýda Türkmenim telekanalyny açyp hereket syýasy gurmasy bilen bile. Hemmemiz bir ýere üýşüp hereket edip başlamamızdan soň telefon nomerlarymyzdan bolar aragatnaşyk üçin. WhatsApp diýdi. Hemme zady biz el ýeterli ýagdaýa getirer. Ýöne häzir şol eňneşlerimizi bir ýere ýygnaýança, bir saçanyň başyna üýşänçä olar ýaly hüjüme açyk ýagdaýa getirýärmiz gelen ok özümizi. Şoň üçin aýplaşman, käbir adamlar telefon nomerda soraýa gerek ýok. Ştaýlardan arkaýyn habarlaşyp bolýar. Allah ýarňyz bolsun, eliňiz, ýüzüňiz dert görmesin, ýüregiňiz, ömrüňiz, ruhuňyz dert görmesin mehribanlygyňlar. Görýän kanallara gelýän gollaglary, goltgulary hemmesini görýän ömrüňiz uzak bolsun, toýuňyz aýtsyn. Sowaby müňläp toýlaryňyzda aýtsyn. Allah jan bize de nesip etsin toýlaryňyzda hyzmat etmek, elek bilen suw çekmek. Rusy şol zatlary men haçandan beri aýdyp berýän wagt döwletçan biz bireýem birleşen bolsak bir herekete başlap bolardy. Biz birleşdik ýöne bir saçanyň başyna üýşmedik. Bir dürli ýurtlardan netip bolsa dürli ýurtlardan çağırlar. Ýürekdeşlerimiz bir saçanyň başyna üýşer. Rusy senem gelersiň. Netip bolsa Garajowyň Türkmen baryňyzy biri bar penatynda saklanyn. Giýjäň rahat bolsun illeşler döwlet gardaşym diýär Garajow Garajow. Ömrüňiz uzak bolsun. Hemmeňiz Allah jan öz penatynda saklasyn. Arslanjan giýjäň rahat bolsun, özüňizi gowja serediň watandaşlar diýär. Sag ol, arslan senem. Allah kuwat bersin, işiň güýjüň kän. Köpümiz işli, güýçli, mejburi ýagdaýda standartdan daşary adat bolmaýan ýagdaýda iş şertlerine, iş saatlaryna işlemeli bolýar. Şoň üçin Allah kuwat bersin, tabir bersin. Rusy Allah ähliňizi ezilleşler, özü gorasyn, özü kuwat bersin. Bu haram tohumyň rejimine garşy diýe. Amin, amin, amin. Ömrüňiz uzak bolsun taýja. Şuňky efir şundan ibarat mehribandygyňlar. Onda ýene-ki efirlere çenni Allah ýarňyz bolsun, köp sag bolun. Gyzykly temalarda ören täsin. Diktatorlaryň ýallaklaryny, haramhorlary, kezzaplary uklatmajak. Şolaryň ýzyna kesegi däl. Kaktusyň ullokan töňüsi sokulan ýaly şolara. Agyry, zulüm,
çektirecek, ıza çektirecek gowy materiallarymyz bar. Olaryň ýyly ýylyna siziň dikkatiňizi ýetirer, dünýä köpçüliginiň dikkatini ýetirer. Siziň gollaryňyz bilen siziň gatnaşmaňyzda siziň bilen bile nesip bolsa ýeňişe pellihanada bilejek barar. Diňe döwlet baýhanyň eginleşleriniň hereketiň türkmeniň kanalyndan däl hemmeňizden ihlasy, hemmeňizden haýır dualaryňyz we ata-babalarymyzyň etikiden dogalary. Hemmesiniň netijesi şoň üçin Tebigatyň kanunyna görä Allah Taala ilahy düzgünne görä hemme zat wagtyndan bolýar. O wagtynda görersiňiz. Reklamasyz, maskaraçylyksız, şowsuz, reyting elebele zatlara gerek ýok. Virtual älim başga, hakyky durmuş başga. Hakyky durmuşda hakykaty bilejek görersiz. Nesip bolsa. Şonda sawalsyny aýdyň ýeterlik. Başga hiç da garaşamok. Wikipedia garaşamok, Zada da garaşamok. Şoň üçin gowy ýaşa, görjegiňiz gowy bolsun. Çağalaňyz gülüp oýnasyn. Siz bize geleňizde, biz size baramyzda, toý-saçakly gatnaşanlarymyzda çağalarymyzyň gülküsi, çağalarymyzyň, atyklarymyzyň, çoğuluklarymyzyň, ýugluklarymyzyň gülküleri egzilmesin, üzülmesin, kesilmesin. Türkmenistanyna giýjeňini çağalan gülküsi ýaňlap dursun. Şoňa ýaly ýurt edeli. Ol ýa kısamsyk. Rejimiň ýalla kısaýdyra guppa ýaly ýurdumyz bar. Ýok. Guppa ýaly ýurdu biz edebilýär. O biz etip görkezeriz. Nedip bolsa. Şoň üçin ýaşy niýet ýarym döwlet ýarsyny etdik. Galan ýarsyny etdik. Şäriýet nimeçik galdy. Soňky ädimler olaryň tamamlaýar we hemmemiz edip bolsa watanda toýdaşakly gatnaşýar. Sağlıkly görüşelim, sag bolun, mehriban bolunlar. Allah ýarynyz bolsun. Köp sag bolun.